Ne oldu? Koçalar arayacak. Çay içetim geliyorum. Ya eşiklerim tutacak özü ben arayıp koy. Eşikten tayin hemen Eşikten. Ne olacak eşikten? Kerep var ki yukarıda çıktı. Yürü. Kerep var. Mahım. Mahım. Tol. Belki. Tol. Hem çıpas odalar uyuşup dur. Uy menen olup görmändirmen. Men näçeye de qaytdym ha. Men näçeye de qaytdym. Şu ýekeze çemçe. Ýekeze çemçe hapalansa maňa aýt diýdim men. Derol ýuwjak diýdim, üýşürmä beýdim. Näme adam mana bu? Hayran alaým ana. Werde uy. Alo. Olmadıydım kalmaya adayla. Atıyorsam sayma. Hayır, Hudaýa şükür benim uydu atayım. Kol terdelim ama. Ay ona itken bir yerinden adayım. Anne ikincisinden adayım. Saptaman. Ona ikimiz nesip varsa bahçe yaşar. Şağalarım nesip varsa sana kalka diyelim. Sen nerede keyfin yok? Oğul şeker kimle uğraşacaksın? Ha? Kimle uğraşacaksın? Getir aç falan. Verecek kasır fahim. Ne mi oluyor? Sen direkt olsam şu dakikada olmaz. Senin direkt yok mu? Abdullah ne emetti sana? Bolya ben direksiz. O çağa ne emetti sana? Bizar olmaz sizden. İkinizden hem doydum indi. Ben sizden hem yaşasın bilirim. Çık koydun. Şu gün bir kısa atıp TikTok yapılanlar, TikTok ulan başına gelen yardaylar. Şuma yaramı doğu batmayla da şuma iş gördü var ya yapmadı çıktı o. Canından ne çıkayım böyle. Parolayım babam armanda. Ağamcan kömekçi iş yer gerek. Ama ya İsa'dan iş dikkendi bana başım çık. Ya böyle yaraklar denemden. Diyorum yola gelip fırlaydın. Motor iş yok işte. Çat. Hapin taplama. Tanıman kol tanıyanlar bu muydu için yıkıran yazmaya yok. Size balon mu? Doğranacak atıp koyun. Aydan, ağam bana yine haberim vardır ağam. Yani yerbede kovup maydanı. TikTok yapırlar ağamcan. Doğran ağamcan, doğran. Ne oldu ağamcan sana, doğran. Doğran. Qaday kardeşim näme diýeki? Çaňatyk göreýin sewdasy bir wam qaň. Güzelcan. Oğam. Bayram harap bayram. Bayram harap. Başıma karvalarlan bir yüzden. Oo ağam sen 34 yaşında değil mi? Oluyorsun cigimcan TikTok yapılıyor ya. Barlamdır. Oğam bu. Ay. Devran atıyorum canım diye. Ha devran atıyor. Ha? Allah havarıma devran atıyor. Aynam ekmekten Hudaý haqqan TikTok yapılsa. Ay rahatlarımı var ayıştırıp mena gidip var ya kardeşim bağa diyinem ya. Ha. Ay halka geçecek bir 7-8 tane tokluyum ben şunları bakar da kardeşim. O bollet devran zan yüreğim harap bollet şu an. Sen näme işläp dursun lan? Öyle var ya ayrılsa.
Tijaraka beri çeliyatcan. Eğer gerek gelmem. Ay men kul getirýän abi, sen ýatsam. TikTok yapıldı sen doğru geçtin ne? Dur. Bana düşünsün. İşler ne? Dur bana tutuyor oğlum. Dur bana canlı da şunu alayım, araştıralım. Alo. Alo. O Vesna Genci. TikTok yapılan deldir. Koydum çalışan. TikTok işlep durumdur. Ha, yapılmandır mı? Bollu Vesna Genci. Yapılmazlara. Yapılıptır. Muti ecellere gidersin geldim. Ayrılışatın geldim mi gör? Gülüş beren döwrüň nähil hedile? Geceki SMS'ler, seyirci fırsatlar, seyirci sözler, gowy atlamalar. Sonra bir gün gelýär, hemme da tersine urýar. Şeýdän sevişýän, araba salýan, şeýdi sogap başlaýan. Dogry ejizleýän. Gaharyňa durmuşyňy başga bir bilen dowam etmek isleýän. Ýa-ni oň ýerini tutmaýar. Ýatdan çykarmana seňişýär. Jaňlaryny pozarsyň, SMS-lerini pozarsyň. Ýa-ni bir zady pozup bilmersiň. Ýatlamalary. Şo bileje aýlanan ýerlerine bararsyň. Ýene şonu ýatladar. Bilmän şoň diýen sözüni başga bir ýerde ýer. Ýene şonu ýatladar. Şoň üçin ýanynda wagty bar gojokla. Bolmasa ölesiň geler. Görseň özge gojokda. Böyle kıynanmak normal ýöne gatty kıynanybam. Özüňi ýere sokup vay diýmek däller. Bolluk tordy şo. Käwa şey diýse, käwat geçmişi ýatlaýar. Men şonu gaharma şey diýipdirin, o görgüle indi onu özüme de ezik diýär türkler, ezik ýagdy. Yok, tamam. Nötr seretmeli. Şowat şola şeýtdi, menem şeýtdim. Diýmek bolmasa şo şowat. Menem şeýtdim, men şu sebäpden etdim. Bulan bu sebäpden etdi. Bolip şo goý berýäňiz. Ýapýaňyz, kompýuter bar, papkan açýaňyz, işleýäňiz, ýene ýapýaňyz. Ýöne gaýtalap durmak adamy ýad etýär. Geçmişde hatalar, onun size yaptığı haksızlıklar durmuş yaşanılmaz bolýar. Ýöne ýatlap durýar. Onun täze adamlaryny tanışaňyzda da ondan bileňdik, bulanmaň bir daý däýmesin. Bu näme diýerke, näme niýeti bar? Guruluşçylaryň gadaryny biliň. Doktorlar kesellenmeňizi isleýär. Maşyn ustalary maşynyňyzyň döwülmeni isleýär. Beýlikler başga problemaňyzdan çykmany isleýär. Bu guruluşçylar ertir aşam klientlerin jayasyn diýip dilegedi. Sag bolun. Baktın sen. Olur mu? TikTok yapılmasın diýenler like, repost, videoları paylaşın dostlar. Hormatly TikTok söýüji dostlar we doganlar, şu gün aýyň 19-y, şu gün ýerek turdum diýip beğendim. Bolan diňe elimni pirneti jaňdan doly owa. Hemmesine ýylyna jaňa tükörýän tanaýanym, tanamaýanym. Sen şu an TikTok yapylmay diýip sorag berýärler. Ýöne hakykatdan hem köp kişilik yapylyp durýar, ýa-ni meka yapylan işe otur. Daýy şükür häzir şu videoňy goýýas, ýöreýän merany görýän dostlar. Erkime näme güýmenjesi, bir erkime bir gerek kıldaklar var da TikTok'un içinde de erkime diýen yapylmagy bolsun şoň üçin. TikTok yapıldı. Boşluk Amerika'da şu günden başlap TikTok işlenok diýmek Russiýada modullar ýadylar. Toys через Amerika işlerler. Indi olaram işlenok, indi rekomendasiýalarda diňe türkmenler çykýar. Türkmenler diňe izbirnler çykýar. Şoň üçin egerde sen şu TikTok görüp bilýän bolsaň, akman like goý.
Sene meýiňde şolar ýaly Wi-Fi aparatlaryňy baý bolsa nämeler etip bolýany giňsen abzor edýär. Dostlar şu görýän enzamlarynyň kömegi bilen indi hiç ýyl ýagdaýda tarelkadan kabel çekmeden hem Android tuneryň kömegi bilen tarelka derkel patpiska derkel modem merkel karta merkel şol Android tuner alyp goýan ahlaja bir gradusdak. Segitenler kelişdak patpiska prasika modem karta gören kanalaňy bar şu. Ona ýöne kanalaň kajeryny blok ol ýapyly doňup dur kaçsat pet korkada näsini alyp turanota dostlar şol atlaryny kelleňler artyp bermen şu tuner alyp goýan hem ahlaja gradusdak gören kanalaňy bar tölew. Ondaşyndan IP olsa IP kanalaňyda mümkin tertipde taradyp görüp bolýar. Hem 70 kitabat islenip kanalyny taradyp görüp bolýar. Ondan başga da YouTube'da Netflix'te saatlarda 1950-nji ýylyň şuna çenli dünýä ýüzüne serial multik show klipler kinolar çykan o sonra murofyny türk diline perewod edilen hiç ýylda reklamata näme göresin elýär. Mysal üçin senlik bir göwün söýendadyň YouTube sahypasyny bilýän otaň post görüp arkadan görüp oturmaly habarlaşma üçin 861 00 94 76. Selam. O mea deylen canım tağım. Şun men düýüş gördüm. Düýüşimde näme gördüm? Men daşa ýurda gitýän. Bali, hemme ýurda gitýän. Baý oglana durmuşa çykkan. Olam maňa jaýyp berýär. Ondan men ýene. Siz mende köplük. В общем, 70 тысяч уже тысяча janalar. Inni men ýene men öýümde tozanap ýatan bankalar bar. Bankalar bar, boş ýatyr. Ну, bilýän da oklaýyn da suda maňy.